And they come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera. Go your pouch. Rats in a quarter ounce. Salowmaleýkim dostlar we doganlar täze wideo hoş geldiňiz. Bu gün sizler bilen kelle döwýänleriň ýedinji bölümini çekýäs. Ýanymda Didar bilen Azat bar. Salowmaleýkim oglanlar gowumy ýagdaýlaryňyz? Waleýkim essalam. Salam aleýkum Nizar. Birlenji wideomyza başladyk. Öňki özek şuňa radio diýip okapdyryn bari TikTokda meni belläpdir ady Raçomy Rakomy nähili okalýar? Rokko. Ha Rokko. Indi radio diýip meni belläpdir bul oglan. Birinji bölümimiz Rokko. TDM. Oo. Gowalda o taýda. Kenguru ýaljak bolup geldi-de bärde. Dinlerim kenguru ýaly böküşi bar. Böküşiginde bar. Jany. Duşman göz Full jan eken oglan. Ýok. Ýar. Full däl. Full jan diýdämi şu? Ha, ýarty eken. Ýa full däl eken ha. Gowy. Ýa gowy ýene-de. Şony oýlanyşyp bilipdir da oglan. Üç het göni. Aýdymda. Oý. Ýöne bu gowy boldy. Gowadan. Howada almak aňsat däl o şeýdip bari. Eliňe saglyk, eliňe saglyk radio. Içi gara, içi gara. Radio. Ikinji. Eýdiň ha. Safe Jaguar. Bir het. Ony bir het. Skorpion geçdi. Ikinji hedem. Vibrasiýa ýeri oýnaýar. Sade görä aýdypdyr da bir. Aý. Ine bu gowja gitdi. Gördüň pürsel içişini? Eliňe E bäşe arassa Bäşdir. Gazyn etdi kellesini o. Diňe şu taýda oýnaýar bir şeýle. Aýyny gowy tutýar. Hmm, aýyny. Şeýle aýagyny aşagyna tutanok. Malades eliňe saglyk bro. Oblik. Bakayım. Ady näme? 3x. He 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 diýýär. Bir he de 2 he de. Ýokdy näme Ha, ultrada lider diýýär. Naram näme edi? Ýa. Nomer один lider. O normal. Degdi. Video näle berip duran? Adam taşyny ýolunca zatylja ýene bir het. Ýa neme raý grafika zatda dur. Malades malades. Bezendirem. Şeýle bolmy? Bezäpdir muny. Beşinji videomuz Daragoy 44. Gitdi onda. Het. No. Öldüreliň barsyny üýşürip video ýasapdyr muny. Eline sag bro. Ha. Owadan video. Gitdi onda Tagaý. Uy. Gowy doşlaýda. Üç şurşa edip alypdyr aga. Bärde bir ket, bärde, bärde. Gyzyp. Goý. Açyk videonyň sesini açaýyn, şeýler açyk. Aýdym sesi size gelýärmi? Ahody Esgele cheat biraz edýän. aç. Biraz açaýyn şeýle. Ahody cheat edýän. Oglan Paçinkiň oglany. Dark Side. Çinkini arassalap beren oglum. Hmm. Oý. Can jagyna göre. Soňky-da şlem gitipdir. Kelle şirk gatda. O bilen ýakasyny doňduryp çykarypdyr. Ýokdy bu barmaklar näme barmak bilen basýar bile? Dört barmakla köp kişiňki şon ýaly. Tüweleme. Gowy gowy, dorogoý. 13.37. Bir ket. Hoppa. Gowy. Şu bizdäki ýurist dämi şul? Aýmyratmy? Eş. Hawa. E bile, şuň mara. Data Sosnowkada korobkada oýnaýar, pikats edip şo wideo. Moşy da. Öňki bölümde ba. Ýa-da wideolaryny gördüm. Nirde bu Türkmenistanda oýnaýarmy? Şeýlemi? Belarusýa bolmaly ýok. Belarusýa. Hmm. Gitdi onda. Hero. M24 göz bilen. Ohay. Ay. Şu an saat o şu gözi bilen şey. Göze öwrenişmedim o hiç. Men wapşe Kıyına usul oýanmadyň başarsa. Hani ýedi bamy? Men şony zat edip bilmedim. E 15 bro şoda. Diňe göz bilen otyr ha. Ödüm. Näme da bile? Bir maçın dowamynda zat etdi adam görýäňmi? Ha. 28 o hemmeden göz bilen. Hmm. Alyň muny ahran. Raçynyň ýütgäni. 30 FPS kong diýe. Kaçtı serede. Ko. 5 5 4. minutda. Uuu, 30 FPS. 30 FPS de şon ýaly. Baro oyunculara. Kano şöyle, ne kan 60 FPS'im. Gittik. Supra. Mehmet de. İki gol düşüyor da. Şetde doň o şilemini aýyrdy gördüm. Aa. Şo ýere gaçanda. Banri, Banri. 12. video. Bakayım. Oo Malta geldi. Değil. Cheater değil mi bir tane? Tek pause. Makron burada ulan ya dipet. Oy. Oy. Grok bu. Naklon zat etip ýaman erbet bile olanany. İyi comeback Sen ettir. oynama o şey. 17 17. Böyle böyle ýa-da. Pritsel oynatan o da gidýär oýun bilýän. Ana gittin. İyi 19 18. Kim utdu? Içmäli oýnapdyr oglan ýöne. Kim utdu? İyi neçe oldu ha? Kafan oýnalýan oýun ol. Şoň üçin gitýär. Malades. Yok utcan e. Hmm. Yap atacağım benim olsam ben oynayıp alırdım gene. Ha, gowuz oýun oglan oğlum. Billahi la. Tutaya baktı işte. Kofi ne? Aýdymçylygy görýän soň. Oy, ştat oynuyor. Näme oýny işte däme. Töleme. Näme Kofini ýa o. Türkmenistan oýnaýar diýen. Türkmenistan oýnaýar diýen şu. Awa. No. Gowuz zat etdi. Şolam Oy. Türkmenistan. Gowy groklaň ýeri. Avtomadın elmada mı he dursun ne lan? Gitti bu ne adı ne mi? Roxy mi? Hmm. Näçe etdi daý geçirilip Dur, diýdi. dur da ne etti? Can full. Bir he durdum iki he Ha. durdum. Bir degde etken aňarky prosta böküp aljak boldy muny. Dur. Yok o bök gidip var ya kavur Böküp ýuka Aa. etdirmek kyna. Töleme. Tüveleme tüveleme. 15. videomuz. İskade. O, ne ne. Ýaly oýny gowy görýän men pritselde de hatda. Vahay. O naklon. Oy. Ona owadan. Ona owadan oýunçy. O. Gördüm. Vahay. Owadan öyle Hereket oynuyor ha. çyklarını. Kada Aýymyny görýäňmi şoň? Kelleden ütkeden owa. oturup Aşakda duranlar. düşen owa. E, ýöräp barýar kada şol kelle tutup. zat etýär diňe hereket edýär görýäňmi beter şol. Tüweleme tüweleme. Malades malades 16 video bu kim? Torex diýä. 21 14 Bir sekund galdy gördüňmi? Bir sekund öde 03 02 bir sekund galdy. Eee. Gün bil. Görmändir lan bir sekund. Bir sekund. Serýozno. E gowy tutduryp dur, garaşyp dur göze göze. 2 boldumy? Gün 3-e durdy gelenden. Men şody görkezjek maka diýip ýakynlaşdyrdy öýtdüm o. Öyle mi? Men gün sekund Malades. O prosto Victor diýip çykýar. Ey acele bolsaydym şu video var ha reaksiýa berip İşten bildim açdan o. vay gün. İşten açtım. Mun var bu videoları gözläp gün zat edermi lo. TDM giren. Garnyň doýrakan oýnabermeli. Lolo. Oý. Şol oglan gowja oýnaýar ha. Hereketçikleri dogry bu. Eý waý. Oo. Tamam şöyle yapacak Böyle değişik hereket yok o вообще. Oyun. 18-nji videomyza geçdik. Video like goýmadyk bolsaňyz like goýmagy unutmaň. Bir like basyp göräs dowam. Bu kim? Sekund gitdi ýene sekund gitdi ýa. Näçe sekund? Bilemok. Dada. 30 sekund. 30 32 sekund. Dur işte. Yo 32 sekundda 1 sekundam däl o. Oo, Ha, sekund. 32 millisekund. Millisekund. Oho 32 sekund diýäňe 30 sekund diýäňe gelemi? Matematikam güýçlüdigini görkezdim. Почти 1 minut bolar. Radyo diýip oturşyna belli de. Täzeden goýan şunu. Rekor bu goýda ýaňky 1 sekund mı 32 millisekund mı? Millisekund diýilýär ama. Hı. Hmm. O. Gün ay Gowy, gowy, gowy. Rekor 32 sekundda. 19-njy. Näçe video atdy? 24. Reach 15 Reach. FPS mi? 15 FPS şu grafika. Serýozno anlaşmışım. Ay onlaş. Bir degrip bilýän olsa. Gowanna. Öyle. Men zaten 15 oynamak 15'te şey diyen olsa. Gördün onu dedim Öňki ki. telefonum görsen. Gowy gowy. Bot ýatjak hereket edipler. Ha. 20. Ýene ýan ýanky ýene videosy. Reach bilen AVM'de de bulan. Ahad on ne şey diýen. Gaty Aa. Başy piksel piksel ha. AVM urup aldy da indi. Ey vay. Näli Pikachu görünen ama ala. Oy. Pikachu, Pikachu diýip çykan. Taza. Şeyde oturmalı. 21 gittik. Hmm. Driftade edýär görýäňmi? Hmm, gowy. Gowy şatay. Tüweleme eline sağlık Hmm. bro. 22. Hoppa mun ýakynlady ele. Ýokdy mun kaçtı näme? Team Black bu kaçtı näme? Prosto beýle Şeýle etýän demedi oýun. janyna ho azaltdy da. Oy! Süleyman can damoy diýdir da. Göze. Bay durup ödi bay durup oturan ekeni men he durmady diýdim. Göze iň soňkusyny diýdir. Gitdi göz. Mun kapon rekor ýaňky. M24-de da kafa tutdy bula. M4'te. Glazok bilen atyp diýen. Onu bir brokda. He tüweleme gowy. Biraz graf Chicago, RS Chicago. Eyvah. Chicago diýsene. Chicago. Florida bile oýnat. Evet, iPad da Chicago. Hmm. Oturan ogama görýän. Oturma. Ay, köpejek bolup. Köp kişi mukam diýip çoğ oturup dur aýdan size. Köze diňe dik dur. Gitdi. Gitdi. Hmm. Gowy. Chicago baba. 24 soňky wideo mi? Tagaýmy ýene? E gidaýa bare. Neden siyahsın? Ne bekliyordun? Pembe mi bekliyordun olmamı? Olmasını mı bekliyordun? Yok lan kahverengi bekliyordun. Ne? Delendirmeyin lan abimi. Delendirme oğlum bak. Öldürün bak kendimi. Öldürme kendi. Öldür lan. Göz näme üçin goýarlar şu gözi? Köp adamda görýän men Bilmiyorum. telefon oýnaýanlarda. Pürsel görmek üçin. Yo, sen pırçal derler. Pırçal açanda göz itýär. Ay, görmek üçin almagy mümkin. Okay. Gowy. Hop. Chicago bile oýnap duran eken. Vay vay ağzıma hemen alman ya. Hmm. O farklı oynatıyor bro. O onda o. Gowy gowy. Hani bam ýene bir. Ha ýene iki soňky dar eken ha. Gitdi. Çeli çeli ya şu kuverçilerden olma. Üçüncü kayadan değil o. Hoppa. Üç kayada. Yer o adamlar ko. Bir, Evet, bir, 2 iki, 3 yok. üç. Ödüm bursa Üç, ne orar ha. Üçüncüyüm var. Ha. Gidayda. Evet, değil mi? Oy. Yine hay. Ay ya. 4 var mı buna mı? Ha, gram. Hava. Oo, bunu koyup Ay, koyup ha. Şu iň aşakda burç daýyklary bolýar. Nädip basýar olara? Geçen yandan. Tamam geç. Pingi bar öňündäki. Jaga bilen oýnap duran eken. Soňky wideomyz olarla. Hani mafiýa diýe. Mafia Mobile. Bir het. Ba. Ket. Birini aldı. Evet. Oy, oturup çıktı. Yaman şartlıktaydı. Kofenin mi eken mi lan bu lan? Şimdi almak kıyna şey dip dur kavara kevat şuna canı kadar bolup duruyor. Değil mi? Hmm. Go go. Sordu videomyň soňuna gelip dursa. Azat baba näme edýäň? Bu oýunçylary görüp. Evet çarpık durup durlar. Ey wagtyň Ay. näle geçenini bilip bolan ha. Ba içlerinde bol. Neme prezirad et. Prezirad etmezler ama biraz yani. Seret muňa. Wah içen. Eldar senden emin çökümem yok oyun öýdýän. Ay degişgen oglan ekeniň ha. Goýber haltan onda. Karoç hemmäňiziň eliňize sag ola ola. 7. bölümimiziň soňuna geldik. Göwnüňize ýaran bolsa like goýmagy, kommentariýa çyk ýazmagy unutmaň. Kim wideosyny ugratjak bolsa aşakda Discord ssylka bar. Geçýäňiz şo tada Frag Movie diýip bir ýer bar. Hashtag bar. Şo ta geçýäňiz ssylkasyny ugratyp bilýäňiz. TikTok ssylkasy bolýar ýa wideoň özüni. Indiki bölümlerde TDM indi gelmez. Geler-de ýöne bir üç bölümden soňra geler. Onda da bular ýalakda iň owadan ýerli bolýar. Glazok bilen ýa-da başga snayperskide bolýar. Şolar ýakda geler. Indi indiki bölümde iň gowy snayperli ýa-da iň gowy 1 vs 4-ler nesip bolsa goýar. Şonuň üçin Discord kanaly ugradyň. Indiki bölümlerde görüşýänçä hoş sag boluň.